halifamız. Han näde eger mümkin bolsa han näde film gelseňiz şu günki toýda şu günki dabarada ýaşlary gutlaryň. Ey doktor atışlanır siyamda kamera bırak. Salam aleykum ekran adamlar. Benim öz adımdan öz maşgalamyň adından Ýazmyratçany geljeğimde tüsürümden şu ajaýyp günüňizden tüsürümden gutlasyň gelýär. Bagtly ýaşaň, agdy bir owudun ýaşaň. Janyňyz sag bolsun. Başyňyz dik bolsun. Bilelikde ýoluňyz ak bolsun. Galan arzuwlarymy aýdymyňyz bilen nesip bolsaýdak toýuň dowamyny aýdarsyň. Eýdi adamlaryna görüşüňi diýäli. Kän ýyllar ştoýa garaşdypmy? Jumajan. Ay Juma. Aýýony aljyrap ýördiňiz. Gelkene janymagam berip. Men berdi, aňry xeretme. Men ýaşlanýandy. Wah, aljyrap görüm bolup bersin. Eýdi adamlar şu ojak bilen, şu onu da senetkar ojak bilen kän ýyllar du demek bolup beren oglan men. Gatken ýyllar. Ýazmyratçat o wagt bir kişijik oglanjykdy. Onuň bayram neresi bilen kän işledik. Ene şuňam jyýymyzyň toýuny üýşüp geldik. Kän Gurşatçanyň aýtýaly ähli senetkarlar, ähli aýdymçylar ilk bilen mehmanlara söz berilip göwnedämen ho Amratçan. Kateşmalik mı? Tösün parçalı parmaz. Şoň üçin janymyzym başyň dik bolsun. Hudaýym elmydama sen şeýle bir terbiyeli, şeýle bir ajaýyp insanla öz maşgalamyzyň öz sagamy diýäli elmydama görlenine maşgalam bilen gelip bolýym. Ol joglum diýän näme? Şoň üçin elmydama sen ojoňda jan talyk bilen agdy belik höküm türsün. Balaşaňyz köp bolsun. Şu toy kän ýyllap sen ýadyňyzda galsyn. Diňe siziň däl şu ähli ajaýyp toýa gelen nere kan ýadyna galsyn. Bat boluňyzym. Yürekde arzuwlar sözlerken şoň üçin ýene de senetkarlardan ene berde bir owudan zenan bar. Ma. Ýazmyratçanyň toýuna ýöňrekden bäri garaşýardyk. Ýazmyratçan sen geliniňem özüň ýaly owudan tölemä. Bagtyňdan şeýle owudan bolsun. Siziň bagtyňda gowunmak biziň hemmemde meýser etsin. Seniňle şuňky gazanan awraýyň, şu durun sadanalar, aýdymçylar hemme seni silap gelipdir. Hemme kişiň toýuna beýip barwan bolanok serýäri. Hemme aladamady ähli işini taşlap seni gowuramsyň gelipdi. Bagtly boluň. Toýda duşmak hemmemde meýser etsin. Ýazmyratçan, öz dostumyň bagtly bolun. Allahyň bagtly bol dostum. Ne şatlyk nurlar berdi. Sağ Ýazmyrat tüsürümden kemişi halifa aýdymçylaryň adyndan öz sadandalamyň adyndan tüsürümden gutlaýan bagtly bolun. Tölemä hemme halifalarymyz, halifa sadandalarymyz şunu silap siziň toýuňyzda şoň üçin nesip bolsa sadandalardan, aýdymçylardan näme bagly bolsa hemme elimizden gelendir. Sağ olun. Berekele. Han halifa var şu ýerde. Halifamız. Ýazmyratçan menem himmetiniň adyndan menem goşulýan şunu gutlaşyda. Allahyň ömrüňizde agdy bir ýaşaň Allahyň şu her ýylda bir ana ýazmyratçanyň oğulju boldy, gyzaşy boldy diýip gelip meýser etsin. Allahyň ana bilemle elimizde näme hyzmatymyz bilen görkezeli hemme mena wazra müň arak sadynyň başly üçin ömür goşulyp görýärmem dälo. Men utanmam durun bir eli. Ömrüňizde goşun Allahyň agyňyz bir bolsun. Madama işiniňizde rawas bolsun. Ýazmyratçan, bagtly boljym, tölemä şuň gün Türkmenistanyň bir naýwaşy, gowa aýdy bilýän, haşary bilýän adamlar sen toýuňda şu gün haşary otyrdy. Bizim arzuw diýýärler ýa toýlary. Şular ýaly bagyşlary üýşürmek üçin iň bolmaly $70,000 puluň bolmaly. Hawa. Onuň sen şol $70,000'dan ulrak gowluňa sen awraýyňa bayram pahyryň ýatan ýer ýaty bolsun. 10 plus bir dostary başlaýdy. Senin şol ýaly gollaýarlar. O pahyram aramyzda gelip ýöründir şu var. Hawa, toýy görýänler, toýy bizlerdendir. Şu günler hakykatdan hem şatlyk nury ýaly, Gulşat gurdu ýaly bir kere. Tamam, bolýar da. Näme ahyrjan dowonjum ýaly.
Suhan ýaly Nurat Tokkan ogly Döwran Tokko ay sanadan Sowa Rahmetcan we Serdar we Kadir Ataway we Fadillerden Gurban dip inni 4000 ýyldan soňam dünýä inmejek bir gatyk elhen şu gudrot ba. Hawa onuň sabir dip bir dostumuz var, ol bir kakas bilen bilişlepdi oň bilen. Näme haja bilen. Onuň hakkı dip bir biri var, gaçer we depreden 90 deprede goltugyny salyp çalýan olan. Hawa şahunçy dip bir Ýewropa ýöňünden tanadan bir gatbek näme şahsiýet dostayda. Tuvalama Oraz Babayew, tuvalama Oram öýde olanmaz hem Murgawyň suwunçyn adamlaryň şagalary gatmylkan Oraz Babayew owadoşlary da şo. Tuvalama menen hemme görüp geçip bilen Mohanady we Kadir Ataway we olanyň hemmen paşdy Arnagylyj Türkmenistanyň atlanan artisti Akkamdan gelip özüňe bir zatdy meni başga kime suwhanjan oňdan özüňe demet beriň. Toylaşdın, eller yağı bulaşdın. Yamratsan, yaxşılıkta iyili özün tanıdan, alkış alır, derecesi zor olur. Yaman olup yaxşılığı unudan öz hevzetini itir, itten har olur diye. Şutayda Yamratsan, şu kozoluk Cuma kaka, şutayda Bayramcan görünüp durda. Yani yatlak geçtiler, ben yeni yatladım geliyor. Bayramcan, Bayram Oradal diyen oğlun. Adamçılığı şoň saada geçen oğlunla adamçılığı saada geçen oğlun. Şol oğul şu hojuluğu bir näçe asyrlyk bereketi, döwleti, agdy birligi şolary ýaly toý getiren oğlun. O Kerimjan sağ ol hormatyma. Şutaýda Halipaň oğly Döwranjan bar. O Gülşat Çigimiz bar, Şatlykjan bar. Buňam kakasy bilen dost tuweleme. Ine de bir näçe Kadir ağamız var. Ernöliz oğlu boldy. İkinci klasy oturdy. Men ağam gatışat. Men 3 ýyl ýanglan ýar veteran bolumda. Şoň her günde bir şans boldy, şoň birinji şansyny alan Hannäde Halipamyz var. Orazanyň ýa Balhazyň ýa Türkmeniň bir soň oturuň. Ýa Sabir ağamyz var. Ýa ýene de bir näçe oğullar Hakkıjan hemme şu oğullar var. Türkmeniň sunuwatyny dağdan ýokary asmana ýetirýän oğullar. Ine Bayram Türk inimiz Türkmenim bolsa Türk ady bilen tanymaly bolan. Şutaýda Ýalmuratjan men diýesim gelýär. Adamyň bir mätäşdady hoşdözdir. Hoşdöz aýdyň depesine täç bolar. Diýerlikdaýdyň diýeri käsýela. Kim bilip dur, bir ýyldan soň giýiç bolar. Gowa diýen en tek diýerke, gerek ýerde ýyly söz bir güýç bolar. Hepman ölerine garaşyp görmäň. Kim bilip dur, bir aýdan soň giýiç bolar. Ýaşy sözler gaýnap ýürekden çyksyn, şol närseden bärden çyksa hiç bolar. Goldan bir wagtyňyz barka bilip bolmaz. Bir hepdeden giýiç bolar. Kalby soýuň, alkyş alyň adamlar, alkyşlynyň işi rowat bolar. Erte tapylan okşuň göreniň şuň soýuň, erte belkem giýiç bolar. Sahabasyz ömür guruwur töňe, sahabasyz ömrüň soňy puç bolar. Silan oglanlar, bir-biriňe wagtyňyz barka bilip bolmaz, bir sagatdan giýiç bolar diýe. Allah giýiç etmesin. Ine suwhan balam men oglum bolup oýnan oglan. Saýat Hemradi sanne mekrişkama İblar var, mene şular bilen görüşden madra dünyam ginap puç olur, silan oglanlar, bir-biriňe wagtyňyz barka bilip bolmaz, bir sagatdan giýiç bolar diýe. Allah giýiç etmesin. Ine suwhan balam men oglum bolup oýnan oglan. Saýat Hemradi sanne mekrişkama İblar var, mene şular bilen görüşden madra dünyam ginap edil şeýle bir hili dünýäň darylyp durmaz, şular telewizorda görsem ertesi kosmos ýalatyp gidenler. Ýalmuratjan sen beýik ogul. Sen çağalyňdan, ýaşlyňdan şular ýaly adamlar bilen, ýa şu adamlar toýuna getirip bilen bolsaň da, sen beýik ogul. Sen geljeň bundan beýik ömrüňem uzak bolsun. Sen ölüň Bayramjany meňne sen ömrüň meň demesin. Dünýäň giň, owan giň, ýylyň sylagy. Hemme hormatlara eýe bol. Gelinim şu hojalygy awray döwletlik dünýäde iň gowluklar getiren gelin bolsun. Dollaryň bulgurlary gelmäliň, ölmäliň. Suwhanjan balama.
Hormatly dostlar, Ehanne daýtdy damagym dolýar diýdi. Şoň kel damagym dolmasa däl töweleme. Töweleme sakar şäherler. Sakar şäherge diýilen ýurt şuun bagtly. Sebäbi özümüz şu duşa aýdak diýen adamlar bilen duşdyk, toý sebäpli. Iň gowda dünýede toý şol, toý sebäpli duşuşdyk. Yine şu Yalmuraçan plancun toýa diýende diýip ýörümden özüm liçne özüm şu kedim bilen duşşawmy. Agamrat da gelýär diýdi. Şur dürüjülük duşşugy ýa rehmet aýtdy. Ne festivalen ýaly şu sadanlaryň saçalyşyny ýanyny öwretmek gelýär dogrusyny aýtsa. Ene şuň bagtly mene näme diýjegim bir tolunyp barýanna. Ya beni şuň şeýle gowy toý. Eger şuň toýda diýri bolan bolsa Halypamyz Barlyk Aziziň gelip ştaýda ulus ile öz saallary bilen aýdym bilen özüni görkezip öz çykyş etmeli toýdy. Ýalmaçan uly dokulap durjak gelmen ýüregim sen bilýän, sen ýüregim men bilýän. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Durmuşy gözüňe getirýänsiň, şo gözüňe getirsiňden hem artyk mazrak men sana bagyt arzu edýän. Sag bolun. Eger Kadir aga karşı bolmasaňyz şada bayram Türk ady bilen özün bütün Zakavkaz, Orta Azya, Kazakistan ve Dağıstan halklarının arasında bayram tut deyip tanıdan bir adam var. Sonra da sözleneli, ondan karanlığı görürüz. Doğru değil mi? Al gelen. Benim öldüğümde Yalmuraçan toyun kutlayan baktın açık oldum. Göreceğim gov oldum. Bu da ama isim vardı o diye. Hani Kadir Halifa Devraca aytta. Şimdi yine bir toyumuzun öyle mikmarlar Serdarjan var. Bizim kovi sadınalarımızın biri. Bizim kän yurtlarda bolup gelen eri dostumuz. Şoň üçin men ol hormatly Serdarjana nobaty berjek. Hindistandan gelen ýandyr görse, har bir yer şarparyň gaýdylar. Muňa dilerim, hem gelşigi bilen, nuranylygy bilen Serdarjanyň ömründe gördüm. Tamam Kadir aga. Mehriban adamlar näşe Yalmuraçan men var ha. Onun näşeler şeýle bir tanaýanna, şu özüniň bilen şeýle bir beýik boýaly adam kärçilik tarapdan hem sungat tarapdan şeýle bir beýik oglanna. Men geljekde de şu Yalmuraçana şu bilen boýaly beýik arzular, bilen sadanly bolup şunu ýaly beýik halypalaryň ýanyna saýsalyp beýik sadanly bolmagyny men arzu edýän. Yalmuraçan jaň sag bolsun. Kutlu olsun.
çavuşun ayağıma sarılıyorum beline dökülüp çavuşun ayağıma Gönlümün sana yalaya seni seç Senin ışığın uzağdan dünyadan geç Bu gönlümün sana yala ben seni seçtim Yar diline diline sarılıyorum beline Korkanıp sen vursun ayağıma Yar diline diline sarılıyorum beline Korkanıp sen vursun ayağıma